Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýar. Şugun paýtagtymyzda halk maslahatynyň diwanynyň ajaýyp binasynyň açylyş dawraty boldy. Şeýlede bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji çağırlyş, birinji mejlisi geçirildi. Açylyş dawratyna hem mejlisi hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Tuğulamana bir seredin köpetta eteğinne näme sizin garymyzda olaňyz ak bir silip telpeňiz eliňizde dutarlaňyz gyjaňyz gelişip durda näme şunýalykda bir öýüň bir türkmen ýylyňa milliliňe gowanýar oňa ýeter zat ýok milli sağ oralım, onu dönem 70 sağ oralımız var. Anardan gelen atavalımızın o halk aydımlarını sağlarını vasf etmeli. Yani duyurup aydımlarım sağını düzüyorum aydırmeli. Hani neyle gelişti, neyle biz kalkındırdı. Bu ne geçecek bir halk masahadan bir tarihe güne gelecek biri. Şunu bize bu güne bir meclisin başına kalkındırdı. Onu da ekleyin hem minnettarlığım bilir yani. Köp sağ olun. Koydan topukça diye onun için benden näsede soňky bir aydymyza, sağlygyňyza minnettar köpüne paýlan.
Mehriban arkadaşlar. Türkmenistan'ın halk matlakatynyň diwanyň toý bagyny ketip bermeňi diýilden ul hormat bilen haýyş edip. Halk maslahatynyň diwanynyň täze Döwrewat binasynyň bedek aýratynlyklary milli binagarlyk görülmeleriniň ajaýyp nusgalary bilen ýözelçi sadaşygy emile getirýär diýip Mehriban arkadaşym aýtdy. Hormat prezidentimiz bir ýerde iki tarap bilen gepleşikleri geçirmäge niýetlenilen zalyň injamlaşdyrylyşy, onda üpsün edilen mümkinçilikler bilen tanışygyň başynda täzeçil usullaryň we sanylgamyň netijeli ulanmalygyna ünsçekdi. Munyň özi geçirilen gepleşikleriň netijeli bolmagyny we onuň taraplar üçin ähmiýetlidigini üpsün eder. İkiçek duşuklary geçirmäge niýetlenilen zalyň aýratynlygy we onuň bediginde ulanlan serişdeler bugra degişli täzeçil usullar bilen tanışygyň başynda Mehriban arkadaşymyz binalaryň uzak möhletden kädete eý bolmagy, olarda häzirki zaman mümkinçilikleriniň we şertleriniň döredilmegi, binagarlyk ulgamyny bildirilýän esas taraplaryň biri bolup durýanyny aýtdy. Giň we ýagty otaklaryň içki bedegleriniň bir gelýänlerde ýakymly täsirleri galdyrmagy zerurdur. Binanyň diwarlarynaky ajaýyp bedewleriň we edermen alabaýlaryň türkmen diýarynyň tebigi görnüşleriň şekilleri, otaklaryň esasy bedeg bolup, olaryň abadanlaşdyrylyşyna milli öwşün berýär. Hormatly prezidentimiz täze binanyň diwarlarynyň bedeg aýratynlyklaryna, olarda milli ýörelgeleriň häzirki zaman tejribeleri bilen utgaşmagyna munasyp baha berip, milli binagarlyk siýasatyna disgalaryň gurulşyna bolşýaly, olaryň bedeg serişlerine de möhüm üns berilmeligini aýtdy. Soňra Mehriban arkadaşymyz iki tarap bilen resmi namlara gol çekmäge niýetlenilen dala bardy. Döwlet başlarymyz bir ýerde dürli derejedäki duşuklar we gepleşikleri geçirmek, şonuň ýaly hem degişli resmi namlara gol çekişikleri guramak üçin derur şertleriň düredilenligini we zallaryň maksady laýyk derejede ulanmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz täze binada döredilen şertleriň halkara derejeli maslahatlary, hususan parlamentary assambleýalaryň mejlislerini geçirmäge de mümkinçilik berýänini aýtdy. Dörlü derejelerde geçiriljek gepleşiklerde döwrüň möhüm meselelerine, şol sanyna üpsün edilmegi milli liderimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň möhüm orlarynyň biri bolup durýan gender deňligi, şeýlekem ýöňden gelýän hyzmatdaşlarymyz bilen hemme tarap bilen gatnaşyklaryň potrandyrmagy baradaky meselelere üns berilmeliler. Mehriban arkadaşymyz diýebe göre ulanşa tapşyrylýan islenlik disgalaryň iş aýratynlyklary bilen tanışyp, onuň inženerçilik teňtaýdan injamlaşdyrylyşyna da aýratyn üns bermek bilen gurulşykda we otaklaryň gurulş işine we täzeçil tehnologiýalary peýdalanmagyň esasy wezipesiniň binalaryň ygtybarlygyny üpsün etmekden hem de adamlaryň iş öňünçiligini artdyrmak üçin has amatly şertleriň döredilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna davrly ýagdaýda Türkmenistanyň birinji çağırylış milli geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň açylyşy boldy. Hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň deputatlary. Size ma'lum bolşaly, halk maslahatynyň geçen ýylyň sentябr aýynda geçirilen mejlisde bir taryh häkmetde möhüm çözügini kabul etdik. Şu mejlisde garaşly we hemişelik getirip döwletimiziň konstitusiýasyna Türkmenistanyň konstitusiýon topar tarapyndan taýýarlanan üýtgetmeler we goşmaçylar makullandy. Şu konstitusiýon kanun hem tasdiqlanmasy halkyň tarapyndan bıragylan makullandy hem de Türkmenistanyň mejlisiniň maslahatynda kabul edildi. Ben öňe süren başlanýyşlaryň esasy maksady döwlet häkimetiniň kanun çykarjy edarasynyň işini kämilleşdirmek hem de täze taryhy hem şertlerde kanun çykarjy häkimeti amala aşyrýan täze ulamy döretmek bilen bagly. Konstitusiýamyzda ýerilen üýtgetmeler goşmaçylary laýyklykda Türkmenistanyň milli geňeşi hakyndaky kanun kabul edildi. Hem şu kanun laýyklykda ýurdumyzda iki palataly parlament döredilýär. İki palataly täze parlamentiň döredilmegi
Döwletimizin we jemgyýetimizin durmuşy mundan beri demokratiýalaşdyrmaga, hukuk we dünýäwi esaslaryny berkitmäge, häzirki zaman şertlerini döretmäge gönükdirlenler. Bu bolsa häkimetin we halkyň alalaşykly, ysnşykly işlemäge, her adamyň we ýurdumyzyň sebitlerinin, mekfiyetlerine doly derecede hizmet eder. Yurdumuzun saýlaw kodeksine hem ütköpsüne hem goşmaşydyr giýdirildi. Şoň esasında şuýuryň 28 martynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary geçirildi. Bir saýlawlar hem yurdumuzun jemgyýetçilik, siýasat hem durmuşyna mühim ähmiýetli waka boldy. Türkmenistan parahaçylyk we näsman watany ýylyp yglan edilen. Ata-batamyň garaşylyň 30 ýylyň hem belirlenýän ýylyna bolup geçen bir saýlawlar. Demokratik kadrlar, giň bätişik, aýalyň we açyklyk esasynda jemgyýetçilik siýasy işçilik ýagdaýynda geçirildi. Şoň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň birinji çağrısyny halk maslahatynyň öz işini başlamak bilen bagly, onuň hem birinji goramaçylyk mejlisine gatnaşmak üçin ýygnandy. Nämen sizi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň öz işine başlamak bilen tüýsürekden gutdaýar. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Häzir goramaçylyk mejlislerine geçelim. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň gün tertibini tasdiklamaly. Ne gün tertibini tasdiklamasy size berildi. Kimde nähili teklipler bar? Tasdiklamaly mı? Tasdiklamaly. Onda hormatly halk maslahatynyň agzalary. Gün tertibini tasdiklamalyan da teklip bar, garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Onda gün tertibi tasdiklanýar. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlarynyň netijeleri barada hasat bermek üçin saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça merkez toplaryň başlygy Muradowa söz berýär. Geçiyor. Şuňgur hormatlanýan belen mertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri boýunça hasabat bermäge ruhsat bermeňiz ul hormat bilen sizden haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, gahrman arkadaşymyz, siziň ýyly ýurt bähwitli taýsy tagallalaryňyz bilen bina edilip, şuň toý dagryny açylan paýtagtymyzyň görküne görk goşan halk maslahatynyň diwanynyň binasynyň açylmagy münasibetli sizi tüýsürekden gutlamaga, şeýle hem milli parlamentimiziň täze düzüminiň toý bayrama betlenen ilkinji gadamlarynyň hemişe rowat bolmagyny arzu etmäge ruhsat bermeňizi haýyş edýäris. Hormatly prezidentimiz, siziň paratatly başlygyňyzda garaşsyz döwletimiziň syýasy ulgamyny kämilleşdirmek işleri üstünlükli dowam edýär. Ýurdumyzda jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmaga ul ähmiýet berilýär. Siziň öňden görjü döwlet syýasatynyň esasynda ýurdumyzda mühim jemgyýetçilik syýasy waka bolan saýlawlar, demokratik görelgeleri, halkara kadalaryna, milli kanunlarymyza laýyklykda giň demokratik şertlerde geçirilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda 2021-nji ýylyň 28 martyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawlary munyň aýdyň subutnamasy boldy. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda saýlaw möhüminde hödürlemek ýygnaklarynyň 56-sy geçirilip, halk maslahatynyň agzalaryna dalaşgärleriň 112 hödürlendi. Dalaşgärleriň saýlawçylar bilen duşuklary geçirilende olaryň ählisi üçin deň şertler döredildi. Hormatly prezidentimiz,
Saylawlar tutuş jemgyýetçiligiň syýynçy nazarına üns merkezinde bolup, saylawlaryň demokratik görelgelere laýyk geçirilişini milli syýynçylaryň 4 garqysy syýn etdiler. Saylawlarda ses berilişini Merkez Saylaw Toporunyň internet saýty arkaly online tertibinde güni syýn etmek mümkinçiligi hem döredildi. Ýurdumyzda ilkinji gedek geçirilen günüdäl saylawlara saylawçylar işçen gatnaşdylar. Saylawlar güni Türkmenistan boýunça 98,7 göterim gatnaşyk boldy. Saylawlar güni 48 mandat üçin 112 dalaşgar bäýatleşdi. Munyň özi bir orun üçin 2-3 dalaşgaryň bäýatleşendigini görkezýär. Saylawlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna Aşgabat şäherinden 8 agda, ýurdumyzyň welaýatlarynyň her birinden 8 agda, şeýlelikde Türkmenistan boýunça 48 agda saýlanyldy diýilip ikrar edildi. Halk maslahatynyň agdalygyna saýlananlaryň 27 göteriminiň denanlar bolmagy, denanlaryň ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy, durmuş ykdysady, meden insanperwer durmuşyna işen gatnaşýanlygynyň, siziň paratly başdanlygyňyzda döwletimiziň denanlaryň hukuklaryny giňeltmek boýunça uly awraýa eýediginiň nowatdaky suwtnamasy boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna saýlananlaryň ählisi ýokary bilimli. Mertebesi bilen arkadaky prezidentimiz saýlawlaryň netijesi siziň paratly başdanlygyňyzda Türkmenistan döwletiniň demokratik ýörelgeleri agrarlydygyny, halkymyzyň agzy birligini we jewitligini ýene bir gedek äşkar etdi. Saýlawlar Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksini, halkara kadalaryna, milli ýörelgelerimize laýyklykda, azudalykda, erkinlikde, açyklykda geçirildi. Hormatly prezidentimiz, siziň uly tagallalaryň netijesinde ýurdumyzda saýlaw hukuklary diňe bir jar edilmän, eýsem raýatlaryň ondan peýdalanmaklary üçin ähli derüw şertler döredildi. Döredilen bu şertler üçin size ak yürekden çykan alkyş sözlerimizi aýtmaga ygtyar ediň. Mundan beýlekde saýlawlary Türkmenistanyň kanunlaryna, halkara kadalaryna, demokratik ýörelgelerimize laýyklykda geçirmek üçin ujur gaýratymyzy gaýgyrmajakdygymyza size inandyrmaga ruhsat etmegiňizi ul hormat bilen haýyş edýäris. Mertebesi bilen hormatly prezidentimiz, siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ýyl ýurt tähwil alyp barýan tutumly işleriňiziň rowaç mertebäňiziň belent bolmagyny arzu edýäris. Sağ olun. Hormatly Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatyna agdalary. Siz saýlawlar hem salşyklary geçirmek goýunça Merkez Toporunyň başlygy Muradowyň Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň netijeleri baradaky hasabaty dinlediňiz. Ne bolsa men Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan halk maslahatynyň 8 agdasyny bellemek barada kabul edilen çözülmi size habar berjek. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýyklykda karar edýän Türkmenistanyň şu raýatlaryny, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyny bellemeli. Kasımly Gulmuradowyç Babaýew, Onç Murad Bawekowyç Agaýew, Batyr Gelmemedowич Orazmemedov, Dünýägedil Ak Muhammedowa Gulmanowany, Meret Tagan Gurbanovich Taganowy, Serdar Aşyrowyç Gaýipow, Merdan Jomardoviç Halnazarowy, Çargerli Gurbangerliwich Bawanyadowy. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary. Biz saýlawlar hem salat taşykly geçirmek boýunça Merkez Toporunyň başlygyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň şu ýylyň 28-nji martynda geçirilen saýlawlaryň netijesinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň jemleri baradaky hasabatyndan görnüşi ýaly ýurdumyz boýunça jemi 48 agda saýlandy hem de Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen 8 agda bellendi.
Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalaryny saýlamak we Türkmenistan'ın prezidentiniň fermany bilen 8 agzany bellemek goýunça işler ýurdumyň saýlaw kanunçylygyna doly laýyklykda geçirildi. Hormatly Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalary. Türkmenistan Milli Geňeşi hakyndaky Türkmenistan'ın kanunyň 3-nji maddesyna laýyklykda halk maslahatynyň täze saýlanan agzalaryň ykhtiyarlyklary halk maslahatynyň täze çağrışynyň 1-nji mejlisinde akrar edilýär. Şoňa bagda halk maslahaty mandat toporunyň teklifi boýunça halk maslahatynyň agzalarynyň ykhtiyarlyklaryny akrar etmek hakyndaky karary kabul etmeli. Hem şoňa görä biz mandat toporuny saýlamaly. Mandat toporunyň teklif edilýän düzümine tanşansaňyz şoňa görä mandat toporunyň teklif edilýän düzümini tasdiklemek üçin halk maslahatynyň agzalarynyň wagtyn hem şahsiýetnamalaryny galdyrma arkaly ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Taklanan barmy? Ýok. Mandat toporuny saýlamak barada karar kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Häzir mandat toporunyň işleýän wagtynda hareketme aglan edilýär. Hareketme wagtynda döwlet başlarymyz mejlisiň komitetleriniň maslahaty gatnaşýan ýol başlary bilen söhbetleşýärler. Olar hormatly prezidentimiziň milli kanunçylygymyzy döwre waplaşdyrmak, ila tarapynda garaşdyrlyk gyllaryna getiren sepketleriň ähmiýetini düşündirmek, şeýlekem halkara hyzmatdaşlygyny we milli parlamentiň işine dünýäniň öňde bar tejribesini ornaşdyrmak boýunça öňe süren başlangyçlaryny üstünlikli ýerine getirmäge gönükdirilen toplumlaryň işler baradaky maglumatlar berdiler. Hormatly prezidentimiz milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmek, onuň ähmiýetini ila tarapynda geňden düşündirmek meselelerining wajypdygy barada aýdyp, täze kabul edilýän kanunlaryň döwrüň öýsün taraplaryna laýyk gelmeligini bellädi. Bu bolsa ýurdumyzyň hukuk ulgamynyň ösüşini, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ösüşleriň belentliklerine tarap, bede wady bilen anamly gadam urýan garaşdy döwletimiziň kanunçylyk esaslarynyň berkidilmegini şertlendirer. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalary. Mejlisimiz dowam edýär. Häzir mandat toporunyň hasabatyny dinleýäler. Şu mesele boýunça hasabat bermek üçin mandat toporunyň başlygy Muhammed Nazar Gelli we söz berýär. Aýdy berim. Assalamu alaykum çuňur hormatlanýan Türkmenistan prezidenti. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Hormatly prezidentimiz, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilkinji gezek geçirilen saýlawlary täze taryh şertlerde, açıklykda, aýanlykda, giň demokratik esatlaryna, dünýä tejribesine, şeýlekem milli kanunçylyga dol laýyklykda geçirildi. Hemde ötüşüň we döredijiligiň belekliklere tarap önämli gadam urýan ýurdumyzda demokratik görelgeleriniň rowaşlyklygy betlenýändiginiň nowatdaky suwutnamasyny öwrüli. Türkmenistan konstitusiýasy, Türkmenistan saýlaw kodeksi, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň 2020-nji ýylyň 28-nji martynda geçirilen saýlawlaryň hukuk esaslaryny düzdi. Saýlawlar ýurdumyzda ilkinji gezek gönüdäl saýlaw hukuky esasyna ýurdumyzyň welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň mejlislerine bätleşik esasyna guramaçylykly ýokary işçilik gagdaýda geçdi. Sarpati belent prezidentimiz. Mandat topory Türkmenistanda saýlawlar we salat arşyklar geçirmek boýunça merkez topar tarapyndan berilen resminamalarynyň esasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düzümine saýlanan agzalaryň ykhtiyarlyklaryny barlady we şu aşagdakylary anyklady. Saýlawlar Türkmenistan saýlaw kodeksine laýyklykda welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň mejlislerine geçirildi. Olarda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalygyna 48 mandatyň ornuna jemi 112 dalaşkar hasabandy. Türkmenistanda saýlawlar we salat arşyklar geçirmek boýunça merkez topar tarapyndan
2021-nji ýylyň 28-nji martyndaky saýlawlarda saýlanan dalaşgarlaryň 48-i Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalar hökmünde belligandy. Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalaryň ählisi ýokary bilimli bolup, olar ýurdumyzyň senagat, guruluşyk, ulagara gatnaşyk, owu we suw hojalygy, ilim, bilim, maliýe, ykdysadyýat we beýlik budaklarda rahmet çekýänlerdir. Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine denalaryň 13-si bolup, olar saýlanan agdalaryň umumy sanynyň 27 göterimi düdýär. Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalary ýaşy boýunça şeýle häsiýetlendirilýär. 30 ýaşdan 40 ýaşaçyn 25 adam 52,1 göterim. 40 ýaşdan 50 ýaşaçyn 15 adam 31,2 göterim. 50 ýaşdan ondan ýokary 8 adam 16,7 göterim. Mandat topary Türkmenistanyň saýlawlar we salat alşyklar geçirmek boýunça merkez topar tarapyndan berilen resmi namalar barlap, geçirilen saýlawlaryň Türkmenistan saýlaw hakyndaky kanunçylygy dolu laýyklykda geçirilendigini we resmi namalaryň kanunyň talaplaryna laýyk gelýändigini belläp geçýär. Şeýlelik bilen mandat topary Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalaryň 48-iniň we Türkmenistan prezidenti tarapyndan bellänen 8 agdaň ıhtiyarlıklaryny ikrar etmelilik hasap edýär. Aýdylanlar gödüňinde tutup, şeýlegem Türkmenistan konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna hem de Türkmenistan Milli Geňeş hakynda Türkmenistan kanunynyň 10-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mandat topary Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň ıhtiyarlyklaryny ikrar etmek hakynda Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kararynyň taslamasyny taýýarlady. Hormatly arkada prezidentimiz, şu kararyň taslamasyny maslahatyň garamyna hödürlemäge ruhsat bermeňizdi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Şuňur hormatlanýan prezidentimiz, edid arkadamy, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähwitler barýan işleriniz hemişe rowaç bolsun. Hormatly halk maslahatynyň agdalary, siziň mandat toparynyň başlygyny soraňyz barmy? Ýok. Oturun, onu mandat toparynyň başlygyny hasabatyny sese goýýar. Mandat toparynyň hasabatyny tasdiklemek üçin halk maslahatynyň agdalarynyň hem wagtdan şahsiýetnamalaryny galdyrmagy haýyş edýär. Karşı barmy? Ýok. Saklanyp barmy? Ýok. Mandat toparynyň hasabatyny tasdiklemek barada karar kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agdalary, şu fursatdan başlap halk maslahatynyň agdalarynyň yktyarlyklary ikrar edilýär. Mandat toparynyň agdalaryndan wagtdan şahsiýetnamalary hemişelik şahsiýetnamalary çalışmagy hem goramagyny haýyş edýär hem şu mesele bagly häzir hareketme aglan edýär. Hareketme wagtynda hormatly prezidentimiz mejlisiň komitetläriniň ýol başçylary bilen töhfetleşigini dowam etdi. Onun barşynda mejlisiň deputatlar tarapyndan milli kanunçylygy döwre waplaşdyrmak, halkyň arasynda gurulýan jemgyçlik syýasat çareleriň dowamyna garaşdyrlygymyzyň ähmiýetini, many mazmunyny giňden wagt etmek, halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek, parlamentiň işine öten tejribeleri ornaşdyrmak boýunça hormatly prezidentimiziň öwüt ünnewlerini hem-de maslahatlaryny üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça toplumlaryň işleriň alınıp barlýanlygy bellenildi. Soňra mejlis öz işini dowam etdi. Hormatly meclise gatnaşyjylar. Men halk maslahatynyň täze saýlanan agdalaryny tüýserekden gutlaýar. Olara bir can sağlany, işte üstünlükleri öýlerine bildiren anlamy öýde ol hem awra gazanmaklaryny arzu edýär. Hormatly halk maslahatynyň agdalary, Türkmenistan konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna
hem de Türkmenistan'ın milli Geňeş hakkındaky Türkmenistan'ın kanunun 10-njy maddesine laýyklykda biz halk maslahatynyň agzalarynyň hatarından halk maslahatynyň başlygyny, onun ormasaryny saýlamaly. Halk maslahatynyň komisiýetlerini döredip, olaryň hem başlyklaryny saýlamaly. Näbi soraglar şuň hem meclisin gün tertibine serediljek esasy soraglaryň biri bolup durýar. İlki bilen halk maslahatynyň başlygyny saýlamak baradaky mesele seredilir. Hem meýalim bolşýarlyk kanuny laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy gizlin ses berme arkaly saýlanýar. Şu mesele boýunça kimde nähili teklip bar? Geçinde aýdy berim. Assalamu alaykum. Çoňur hormatlaryň Belent mertebe prezidentimiz. Men Aşgabat şäheriniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyna saýlanan Jeyhun giderim. Hormatly prezidentimiz, biz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesine ahal welaýatynyň saýlanan halk maslahatynyň agzasy bütün Türkmen halkynyň söýgüsini gazanan gahrman arkadamyz teklip edýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Başga teklibiniz barmy? Yok. Halk maslahatynyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Gurbanyly Berdimuhammedow teklip edilýär. Halk maslahatynyň agzasy Berdimuhammedow gizlin ses bermek üçin bileçegine girdilýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Biz halk maslahatynyň başlygyny hem saýlamak üçin halk maslahatynyň ses sanaýjy hem toporuny saýlamaly. Ses sanaýjy toporuny teklip edilýän düzümü bilen tanışanlar. Halk maslahatynyň agzalarynyň ses sanaýjy toporuň düzümini tasdiklamak üçin hem ses bermeňizi haýyş edýär. Garşy barmy? Saklanan barmy? Yok. Hormatly halk maslahatynyň agzalary halk maslahatynyň ses sanaýjy toporu hakkynda karar kabul edilýär. Hem ses sanaýjy toporuň başlygy saýlanýar we onuň ady hem familiýasy berilýär. Bir toporuň ýoldaşlygyna Halimirdi Hacıyev saýlandy. Sizine münbere geçinde ses bermeň tertibini düşündirin. Assalamu alaykum. Çoňur hormatlanýan Belent mertebeli prezidentimiz. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin gizlin ses bermeň tertibini tanıştyrmaga urusat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Häzir biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji çağırylışynyň agzalary bolup, gizlin ses bermek üçin ýörüýte taýýarlanan ýere bararys. Ol ýerde size ses sanaýjy toporuň agzalary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň sanawyna laýyklykda saýlaw bültenini bererler. Saýlaw bültenini alan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary ses bermek üçin ýörüýte taýýarlanan kabinada saýlaw bültenini belli edip, onu eplenen görnüşde saýlaw gutusuna atandan soňra öz orunlaryna geçip oturýarlar. Çoňur hormatlanýan prezidentimiz, ses bermäge girişmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly halk maslahatynyň agzalary ses bermäge başlamagyny haýyş edýär. Häzir halk maslahatynyň agzalaryny hem ses bermäge ses bermeň netijelerini jemlemek üçin ara kesme aglan edilýär. Halk maslahatynyň agzalary
Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin girdiň ses berdiler. Munyň özi ýurdumyzda milli demokratik ýörelgeleriň bir karar bolýanynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň hasy berkemegine gönüktirilen anyk çözgütleriň kabul edilýändiginiň aýdyň nişany urly. Bu bolsa ýurdumyzda milli jemgyýetimiziň ösüşiň täze bilenliklerine çykanlygyny alamatlandyrýar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň meclisi öz işini dowam etdi. Hormat halk maslahatyny agdary ses bermegiň netijeleri bardy, hasat bermek üçin halk maslahatynyň ses sanaýjy toplaryň başlygy Halim Berdi Hajiýewa söz berýär. Çuňgur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak goýunça geçirilen birliğin ses vermegiň netijeleri barada ses sanaýjy toplaryň maglumaty bilen tanıştyrmagy, ruhsat vermegiňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Türkmenistanyň konstitusiýasyna, Türkmenistanyň Milli Geňeş hakynda, Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin gizlin ses vermek geçirildi. Gizlin ses vermek üçin bülletene Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Mälikgulyewich Berdimuhammedowyň ady girdildi. Ses vermek tamamlanandan soň gutu açylanyna ondan alınan bülletenleriň daýylanan ýa-da hakiki däl diýilip ikrar edileni ýok. Garşy ses veren ýok. Şeýlelikde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ses vermäge gatnaşan agdalarynyň hemmesi Gurbanyňly Mälikgulyewich Berdimuhammedow gollap öz seslerini berdiler. Häzir men halk maslahatynyň ses sanaýjy toplarynyň başlyň hasabatyny sese goýýar. Halk maslahatynyň ses sanaýjy toplarynyň tesirnamasyny tasdiqlamaly diýen halk maslahatynyň agdalarynyň ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Saklanan barmy? Ýok. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Indi halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Berdimuhammedowy halk maslahatynyň başly wazifesini saýlamak barada halk maslahatynyň kararyny kabul etmek hakyndaky meselelerini sese goýýar. Şu karary kabul etmek üçin halk maslahatynyň agdalarynyň hem ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Berdimuhammedowy halk maslahatynyň başly wazifesini saýlamak barada halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Şeýlelikde halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Berdimuhammedow halk maslahatynyň başly wazifesini saýlandy. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Maňa bildiren bir ýokary anlamaňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly parlamentiniň döredilýän guramaçlyk döwründe Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň agtýarlyklaryny hem şol bir wagtda ammanlaşdyrmagy aýratyn hukuk hem beren üçin meniň ähliňiz hem tüýsürekdir minnetdarlyk bildirýär. Men onu hormat hem-de sizin we bütün halkymyň öňündäki ýokary hem jogap berýär, köpüne kabul edýär. Sizin hem anlamaňyzy ödümek üçin men ählem taallary eder. Palatynyň hem tutuş Milli Geňeşiň doly bahalamy işlemek üçin hemme tarapdan kömek berer. Ýokary anlamagy üçin men size ýendirek tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Sag bolun. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Indi bolsa halk maslahatynyň başlygynyň
ormanlarını saylamak barada mesele seyredilin. Türkmenistan Milli Kengeşi'nin halk maslahatının başlığı ormanlarının saylağı açık ses vermek arkalı geçiriliyor. Şu mesele oyuncu kimin neyli teklifi var? Geçin aydı verin. Assalamu alaikum hormat prezidentimiz. Men Mar vilayetinin saylanan Türkmenistan'ın Milli Kengeşi'nin halk maslahatının ağzı Uradur Avdiyev. Çuңur hormatlanan prezidentimiz. Biz halk maslahatının ağzlarıyla maslahatlaşıp Türkmenistan'ın Milli Kengeşi'nin halk maslahatının başlığının ornasar vazifesine halk maslahatının ağzı Kasımulu Babayev teklif ediyor. Kasımulu Babayev hüner oyuncu, iktisatçı olup, dürlü vazifelerde zahmet çekip, özünü kuramoçu, başarıcın yollaşı yokmunda görkezdi. Yurdumuzun siyasi cemiyetçilik ulgamına özünü yokor düşünceli, siyasi işgal hükmünde tanıttı. Köp yılların devamında Türkmenistan'ın meclisinde işlemek bilen, Türkmenistan'ın milli kanununu kemilleştirmek işine özünün münasip koşundunu oluştu. Yurdumuzu siyasi, iktisadi, medeniyetini östürmekte, sizin alıp barayan siyasetinizi işin vaat etmekte yağdığınız işleri alıp barayar. Kasımulu Babayev ilişkinde siylenilen, karasız, hemişilik bir taraf vatanımızın halkara avrayının yokoru ötürülmeğine, özünün tüm milli garaşları, karasızlık barada giyin düşüncesi, işçenli ulen sallamlı koşun kosmoğu basarayan yollasıdır. Sonun için Kasımulu Babayev'i su vazife münasip pazaplar, kahraman arkadaşımız. Başka teklif var mı? Yok. Halk maslahatının başlığının ormanları vazifesine halk maslahatının ağzı Kasımulu Babayev teklif ediliyor. Men hem bir meseleleri sesi koyuyor. Halk maslahatının ağzalarının halk maslahatının ağzı Babayev'i halk maslahatının başlığının ormanları vazifesine saylamak barada halk maslahatının kararını kabul etmek için ses vermekini hayiş ediyor. Karşı var mı? Saklanan var mı? Halk maslahatının ağzı Babayev'i halk maslahatının başlığının ormanları vazifesine saylamak barada halk maslahatının kararı kabul ediliyor. Şeylelikte halk maslahatının ağzı Kasımulu Babayev halk maslahatının başlığının ormanları vazifesine saylanıyor. Babayev geçin minbere aydı verin. Çuңur hormatlanan Türkmenistan'ın prezidenti Mehriban arkadaşımız şuun men üçün bir lokaniyattan çıkmazak muaka Mehriban arkadaşımız. Diye men üçün bütün halkımız üçün Mehriban arkadaşımız şeyle acayip fırsatlar sizin tarihi başlanışlarınız bilen yurdumuzun konstitusiyasına giydirilen ütkötmeler, koşmaçalar neticesinde işten geçilen kıysa yolun içinde Türkmenistan'ın halk maslahatı emele geldi. Mehriban arkadaşımız şuna mene şeyle tarihi vakada tarihi çeyrede siz öz fermanınız bilen meni halk maslahatının ağzı edip bellediniz. Mehriban arkadaşım men özümü bağıtlı duyan sebebi biz dine bir sizin baştonluğunda yurdumuzda amalaşırlayan eğer ulu işlere şayat bolman eysem sizin baştonluğunuzda amalaşırlayan şol köp işlere katnaşmak müyesser etti. Öňem siz bana köp vazifeler inandınız Mehriban arkadaşımız. Gelecekte hem şu iki palatanın birlikte işlemek bilen Mehriban arkadaşımız ağzı birlikte işlep şu bizim yeketek maksadımız siz vatana kuwanmak, halkı söymek bağıttır diýäňiz. Mehriban arkadaşımız şol vatanımıza, halkımıza arkadaşımız sizin amalaşıryan beýgi işlerinize bar bilimimizi, ilmimizi, tecrübemizi gönükdürer süýüp inandyrmagy ruhsat ediň Mehriban arkadaşym. Sizin janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun Mehriban arkadaşymyz. Hormatly Kasımulu Babayev, sizin halk maslahatynyň başlyň ormanları vazifesine saýlanmagyňyz bilen hem tüýsürekden gutlaýar. Ve şu vazifede alıp barjak hem işinizi ulu üstünlükleri arzu ediyor. Oturun.
Hormatly halk maslahatynyň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Etlendik edaranyň işini netijeli alyp barmak, o hem dolandyrmak üçin onuň düzümini oýlanşyk hem döretmek mühim ähmiýeti bardyr. Hem şoňra da indi biz halk maslahatynyň komissiyatlaryny hem döretmek baradaky meseleler seredilýär. Halk maslahatynyň durmuşy geçirmeli işleri bolar wagtda halk maslahatynyň düzümine 5 komissiyatı döretmek teklip edilýär. Olar. Birinci, adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiya. Ikinci, iqtisadiyat, maliýe we durmuş siýasaty baradaky komissiya. Üçüncü, bilim, fan ulan, sport ve medeniýet baradaky komissiya. Dördüncü, sewitlerini ötüş, daşky guruşy goramak we agresiýet siýasaty baradaky komissiya. Beşinci, halkara mesele baradaky komissiya bolup durýar. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Şu teklipler boýunça siziň näýeli pikiriňiz bar? Goşak zadyň ýa-da garşylygyňyz barmy? Ýok. Onu halk maslahatynyň 5 komissiýasyny döretmek hakynda halk maslahatynyň kararyny kabul etmek teklip edilýär. Şu teklip üçin halk maslahatynyň agzalarynyň hem ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Şeýlelikde halk maslahatynyň düzümini 5 komissiýasy döretmek hakynda halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Indi halk maslahatynyň komissiyatlarynyň başlyklaryny hem olaryň ornatmaklaryny saýlamaga girişeli. İlk ölen halk maslahatynyň adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak barada komissiýanyň başlygyny saýlamak baradaky meseleler seredilýär. Halk maslahatynyň adam hukuklary we azatlyklaryny goramak baradaky komissiýanyň işiniň esasy maksady ol biziň döwletimiziň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak boýunça alyp baran insanperwer siýasatyny kanunçylyk taýdan üpşin etmekden ibaratdyr. Döwletimiň adam hukuklaryny, meselelerini düzgünleşdirýän, halkara hukuk kadalaryny esasynda kanunçylyk binýasyny mundan beri kämilleşdirmekdir. Näşi mesele boýunça kimde näýeli teklip bar? Gelin, geçişinde aýdyberim. Assalamu alaikum, çuňur hormatlanýan Belent mertebeli prezidentimiz. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Teydi Jumaýew. Biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak barada komissiyanyň başlygy wezipetine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzasy Meret Taganowy teklip edýär. Hormatly arkada prezidentimiz, Meret Taganow hünär boýunça hukukçy bolup, siziň edýän aladaryňyzda, berýän kömek goldawlaryňyzda esaslanyp, döwlet guruluşy ugrundaky hukuk tertibini puhtalandyrmak, adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak bilen baglanyşly kanunçylygy kämilleşdirmek işine işçen gatnaşýar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasda gowulandyrmak, bu gurda kanunçylygy kämilleşdirmekde döwrüwap işlerini alyp barýar. Hukuk ulgamynda işlemek bilen bu urda alyp barılan işler hem öz münasip koşunyny goşdy. Şonuň üçin hem hormatly arkada prezidentimiz Meret Taganowy şu wezipä münasip diýip hasap edýär. Başga teklip barmy? Ýok. Ýok. Halk maslahatyny adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak barada komissiyanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Meret Taganow teklip edilýär. Men hem şu meseleni sesi koyar. Halk maslahatynyň agzalarynyň, halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komissiyanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Taganowy saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk
masalyň agzasy Meret Tağanov bu wezipe saýlandy. Bu mesele boýunça hem halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary. Indi bolsa halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiň başlygynyň ornamasaryny saýlamak baradaky mesele seredilýär. Şu mesele boýunça kimde näme teklip bar? Geçin de aýdyberin. Salam alayk, Mehriban Arkadağmaz. Men Ahal welaýatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Ogulmaral Hojaýewa. Çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komitetiň başlygynyň ornmasary wezipesine halk maslahatynyň agzasy dünýä gözel Gulmanow teklip edýär. Ol hukuk çökmüni milli kanunçylygy kämilleşdirmekde, täze hukuk kaydalary köpçüliklerin habar beriş teşdelerini wagt etmekde işeňer alyp barýar. Hormat prezidentimiz, siziň baş tutanyňyzy ýurdumyzy amala aşyrýan özgertmeleri tarihi wakalary wagt etmäge işeňer gatnaşýar. Ýygy derli bilimini we tejribesini kämilleşdirmekde iş alyp barýar. Şonuň üçin dünýä gözel Gulmanow şu wezipe münasip diýip hasap edýär. Hormat prezidentimiz. Başka teklip var mı? Yok. Halk, maslahatynyň adam hukukları ve azatlyklaryny goramak barada komisiýanyň başlygynyň ornmasary wezipesine halk maslahatynyň agzasy dünýä gözel Gulmanowa teklip edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň agzalarynyň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komisiýanyň başlygynyň ornmasarlygyna halk maslahatynyň agzasy Gulmanow saýlamak üçin ses bermeňizi haýyş edýär. Barşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agzasy dünýä gözel Gulmanow bir wezipe saýlandy. Bu mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary. Ýa-da bolsa halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe we durmuş siýasaty barada komisiýanyň başlygyny saýlamak barada mesele seredilýär. Halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe we durmuş siýasaty barada komisiýanyň esasy işi Türkmenistany durmuş hayatlardan ösülen esasy ugurlaryň durmuşa geçirmek hem-de ýurdun strategik taýdan özgertmäge gönükdirilýär. Döwletimiziň ykdysady kuwwatyny berkitmek hem-de ýokarlandyrmak, ýurdunyň depkini ötüşini üpşün etmek bolar. Şeýle senagat, maýa goýumlary we innovasiýa işi, netijeli büdjet, salgat, bank siýasatyny alyp barmak hem-de kiçik we orta telekeçili gollamak hukuk esaslaryny kämilleşdirmekden ibaratdyr. Hem şu mesele boýunça kimde nähili teklip bar? Gelin, geçinde aýdyberin. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Men Lebap welaýatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Ahmet Bekiýew. Cumhur hormatlanan prezidentimiz. Biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe, durmuş siýasat barada komitetiň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Gonç Murad Agaýew teklip etýär. Gonç Murad Agaýew siziň alyp baran içeri we daşary siýasatyňyz durmuşa geçirmekde, ýurdumyzyň maliýe, iqtisadiýet ulgamlarynyň dolandyrylýysyny kämilleşdirmekde, münasip goşma uğrunda iş alyp barýar. Ol işdeş ýoldaşlarynyň arasynda uly hormatdan peýdalanýar. Gonç Murad Agaýew iş başarjan işgär hökmünde ýurdumyzyň syýasy, jemgyýetçilik, demokratik hukuk ösüşlerine, berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwründe ýurdumyzyň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasta goýlandyrmakda ihlasly zähmet çekýär. Şu aýdylanlar göz öňünde tutup, Gonç Murad Agaýew şu wezipe teklip etýär, hormatly prezidentimiz. Başka teklip barmy? Ýok. Halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe, durmuş siýasaty barada komisiýanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Gonç Murad Agaýew teklip edilýär. Men hem şu meseleni sesi
koyar. Halk masalynyň agzalarynyň halk masalynyň iqtisadiyet, maliýe we durmuş siyasy barada komitetyň başlygy wezipesine halk masalynyň agzasy Agaýewy saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk masalynyň agzasy Gowanç Murat Agaýew wezipe saýlandy. Bir mesele boýunça halk masalynyň karary kabul edilýär. Hormat halk masalynyň agzalary. Häzir bolsa halk masalynyň iqtisadiýet, maliýe durmuş siyasata barada komitetyň başlygynyň ornasaryny saýlamak barada mesele geçeli. Şu mesele boýunça kimde näme teklip bar? Geleýin. Geçinde aýdy berin. Assalamu alaykum. Çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Men Daşawuz welaýatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdasy Babajyk Babajykow. Hormatly prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agdalary bilen maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe we durmuş siýasat barada komitetynyň başlygynyň orunbasary wezipesine halk maslahatynyň agdasy Merdan Halnazarowy teklip edýär. Merdan Halnazarow iqtisadçy hökmünde hormatly prezidentimiz, sizin ýurdumyz durmuş iqtisadtaýdan ösürmeklige gönüktirilen milli maksatnamalaryňyzy durmuşa geçirmäne işçiň gatnaşýar. Ol il içinde awraýly, guramaçylyktaýdan ukyply, öňkem iqtisadiýetiň dürli pudoklaryna rahmet çeken. Biz Merdan Halnazarowy bu wezipäni ihlasly we başarynykly ýerine ýetirjekdigini ynam bildirip, şu wezipä ödürleýär, hormatly prezidentimiz. Başka teklip barmy? Halk masalynyň iqtisadiýet, maliýe, durmuş siýasata barada komitetyň başlygynyň ornaçary wezipesine halk masalynyň agdasy Merdan Halnazarow teklip edilýär. Men şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň agdalarynyň, halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe, durmuş siýasaty barada komitetyň başlygynyň ornaçarlygyna halk maslahatynyň agdasy Halnazarowy saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agdasy Merdan Halnazarow bir wezipe saýlandy. Bir mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Häzir bolsa halk maslahatynyň alama, bilim, sany ulgam, sport we medeniýet barada komitetyň başlygyny saýlamak barada mesele seredilýär. Halk maslahatynyň alam, bilim, sany ulgam, sport ve medeniýet barada komitetyň esasy işi alama, bilim, sany ulgama, medeniýet, siýasatçylyk, sport we ýaşyl siýasaty babatdaky kanunçylygy kämilleşdirmekden raýatlar, Milli Geňeşiniň, mejlisiň deputatlary, ýurdumyň ministrlik pudak edalary hem de halkara guramalyň ysnysykly hyzmatdaşyk etmekden ibarat. Bir komitetyň agdalary halkymyzyň halýagyny memnun beýlekde gowlandyrmagy gönüktirilen täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamada we meýanlamалary işläp taýýarlamak hem amala aşdyrmak işin gatnaşmanlarlar. Näme şu mesele boýunça kimde näme teklip bar? Mümkin bolsa prezident. Geçinde aýdy berin. Assalamu alaykum. Çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdasy Ataýeldi Musaýew. Çuňur hormatlanýan prezidentimiz. Biz halk maslahatynyň agdalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ilm, bilim, sany ulgam, sport we medeniýet barada komitetyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agdasy Bahar Seýidowany teklip edýär. Bahar Seýidowa dürli wezipelerde işlemek bilen hormatly prezidentimiz, sizin başçylygyňyzda alyp barýan içeri daşary siýasaty, durmuşa geçirilýän taryhy özgertmeleri wagt etmäge işçiň gatnaşýar. Arkada prezidentimiz, ol sizin ýaşlar baradaky döwlet siýasatyňyzdan ugur alyp, mähriban ýaşlarymyzy, ata watanymyzy, hormatly prezidentimiz size wefalet ýetişdirmäge özüniň goşandyny goşýar. Şu münasibetinde Bahar Seýidowany şu wezipä hödürleýär. Arkada prezidentimiz. Başka teklip barmy?
Yok. Halk maslahatynyň ilim, bilim, sany ulgam, sport we medeniyet barada komitetynyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Bahar Seyidowa teklip edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň ilim, bilim, sany ulgam, sport we medeniyet barada komitetynyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Bahar Seyidowany saýlamak üçin ses vermegi haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Ýok. Halk maslahatynyň agzasy Bahar Seyidowa bir wezipe saýlandy. Benim mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Häzir bolsa halk maslahatynyň Sivitden üsüş, taşky gurşaw goramak, bu agresiýat siýasaty barada komitetyň başlygyny saýlamak hakynda mesele seredeli. Bir komitetyň esasy wezipesi Sivitden üsüş, taşky gurşaw we agresiýat siýasaty boýunça kanunçylyk esaslarını kämilleşdirmekden ibaret. Bu bolsa suw, yer, tokoy, atmosfera, hawa, ösümlük ve hayvanat dünyası, ekologiya tercihsi sorular boýunça kanunçylygy kämilleşdirmäge degişlidir. Ow hojalygy boýunça ekorançylygy, malaraçylygy, tohumçylygy, seleksiýany, karantini, gaýtadan işleýän senaty ösdürmek bolup durýar. Daýhan birleşikleriniň hem hojuluklaryň hem de ow hojalygyny meşgullygyna beýleki kärhanalyň işini hukuk taýdan hem üçin etmekdir. Hem şu mesele boýunça kimde nähili teklip bar? Gelin. Salam aleyk, çuňur hormatlanýan belent mertebeli arkada prezidentimiz. Salam aleyk, hormatly maslahata gatnaşyjylar. Men Aşgabat şäherinden saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Bayram Özel Muradowa. Çuňur hormatlanýan arkada prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň sebitliğin ösüş, daşky gurşaw goramak we agresiýnaga siýasaty baradaky komitetynyň başlygy wezipesine Çarýeli Baba Niýazow teklip edýär, hormatly prezidentimiz. Çarýeli Baba Niýazow siziň oba hojalygyny ösdürmek baradaky siýasatyňyzdan ugralyp, ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmäge, şol ugurdan ýokary bilimli hünärmenler taýýarlamaga özüniň sallamly goşandyny goşýar. Oba hojalygy boýunça hünärmen hökmüne oba hojalygyny kanunçylyk taýdan berkitmäge özüniň münasip goşandyny goşar diýip ynanmyllar ýar. Aýdylanlar nazara alyp, Çarýeli Baba Niýazow şu wezipe hödürleýär, hormatly prezidentimiz. Başka teklip barmy? Ýok. Halk maslahatynyň Sivitden üsüş, daşky gurşawy goramak, bu agresiýat siýasy barada komitetyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Çarýeli Baba Niýazow teklip edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň agzalarynyň, halk maslahatynyň Sivitden üsüş, daşky gurşawy goramak, we agresiýat siýasy barada komitetyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Baba Niýazow saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Ýok. Halk maslahatynyň agzasy Çarýeli Baba Niýazow bir wezipe saýlandy. Ben mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary, inni bolsa halk maslahatynyň sebitine ösüş, daşy gurşaw goramak we agresiýat siýasaty barada komitetyň başlygyny hem ormanlaryny saýlamak baradaky mesele geçeli. Şu mesele boýunça kimde nähili teklip bar? Geçinde aýdýar. Assalamu alaykum hormatly arkada prezidentimiz. Men Aşgabat şäherinden saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Badar Muhammed Guliýew. Şuňur hormatlanan arkada prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalaryny maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň sebitliğin ötüş, daşky gurşaw goramak we agresiýnaga siýasaty barada komitetynyň başlygynyň ornundaşy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Batyr Ural Mehmetow teklip edýär. Hormatly arkada prezidentimiz,
Batur Orhan Mehmetov o bozor puduğuna zahmet çekmek bilen ol garaşsız bakı bir taraf Türkmenistan devletimizde sizin adık bolçunu döretmek baradak alıp baran siyasatın durmuşa geçirmekte, şeyliğim daşkı urşa korumakta, yer ve su terişten erecel peyda alınmakta, sizin alıp baran her pekim parasatı ulu işlerini yerine getirmekte, ol ak görevine zahmet çeker hormat arkada prezidentimiz. Mekruan arkada prezidentimiz Batur Orhan Mehmetov'un iş tecrübesini, hüner tayyarlığını, işe olan okuyuplığını ve başaracağını nazar alıp, onu şu vezipe hüdürleyat hormat arkada prezidentimiz. Başka teklif var mı? Yok. Halk masalının sevitleyin ötüş. Daşkı urşoğu qoğramak koy agresiyonat siyasi var da komitesinin başlığın olmasını vezifesinde halk masalının ağzası Batır Orhan Mehmetov teklif ediliyor. Benim şu meseleni sesi koyuyor. Halk masalının ağzalarını, halk masalının sevitleyin ötüş, daşkı urşoğu qoğramak. Bu agresiyonat siyasi var da komitesinin başlığın olmasını halk masalının ağzası Orhan Mehmetov'u saylamak için ses vermeyeni hayiş ediyor. Karşı var mı? Saklanan var mı? Yok. Halk masalının ağzası Batır Orhan Mehmetov bu vazife saylandı. Bu mesele olsa halk masalının kararı kabul ediliyor. Hormat halk masalının ağzaları. İndi olsa halk masalının halkara mesele var da komitesinin başlığını saylamak hakkında mesele seyredilir. Bu komitenin esası vazifesi Türkmenistan daşarı siyasetini kanunçuluklardan üpsün etmek bolmalıdır. Sonra dürlü yurtlar bilen halkara gatnaşyklaryny ösürmek. Başka devletler, Birleşmiş Milletler goraması hem beylik Avrupalı halkara goramalar bilen iki taraflı iktisadi ve siyasi hizmetdaşlyk neticeli devam ettirmek halk maslahatynyň esasy wazifelerinden biri bolmalıdır. Şu mesele boyunca kimde näre teklif bar? Geçin dayı. Salam aleykum mehriban arkadaşlar. Men Ahal velayetinden saylanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Aýgözel Öwezowa. Çuňur hormatlanýan prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň halkara meseleler barada komitetining başlygy wezifesine Aşgabat şäherinden saylanan halk maslahatynyň agzasy Mehri Bäşimowany teklif edýäris. Ol ýokary kujaýynda zähmet çekmek bilen ýaşlary mehriban watanymyza hormatly prezidentimiz size wepaly ýaşlar edip terbiýelemekde öz münasip goşundyny goşýar. Mehri Bäşimowa berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz sizin baş tolluňyzy ýurdymyzda amala aşyrlayan giň möçberli özgörtmeleri, il ýurt behwitli taryhy işleri wagt etmäge işe gatnaşýar. Şonuň üçin Mehri Bäşimowany şu wezipe hödürleýär. Başka teklif var mı? Yok. Halk maslahatynyň halkara meseleleri barada komitetiň başlygy wezifesinde halk maslahatynyň agzasy Mehri Bäşimowa teklif edilýär. Menem şu meselelerin sesi goýýar. Halk maslahatynyň agzalaryny halk maslahatynyň halkara meseleleri barada komitetiň başlygy wezifesinde halk maslahatynyň agzasy Bäşimowany saylamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Karşı var mı? Yok. Saklanan var mı? Yok. Halk maslahatynyň agzasy Mehri Bäşimow bir wazife saylandy. Bir mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Men halk maslahatynyň komitetiň täze saylanan ýolbaşçylaryň tüýçürekden gutlaýar. Olara bir can sağlığını alıp baracak işlerini ulusnukları arzu edýär. Sonra maslahat köşkünün binasyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň birlikdäki mejlisi geçirildi. Bu ýerde ýurdumyzyň durmuşyna bolup geçen taryhy waka münasibetli döredjik toparlarynyň çykyşlary ýaýlanlandyryldy.
Olarda garaşsyz bitarap gotarmadan täze taryhy döwürde gazanan üstünlikleri, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşy, mehriban arkadağymyzyň iýlurt behwetli beýik işleri wasp edildi. Yurdumuzda konstitusiýon özgertmeleriň durmuşa geçirilmegi, milli liderimiziň öňe süren döwlet adam çyndirdiýen insanperwer taglimatyna öz beýany tapan baş maksady watanymyzyň güllä besmegine we halkymyzyň awadançylygynyň gazanylmagyna gönükdirilenler. Şeýlikde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň bilelikdäki mejlisi öz işine başlady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary. Hormatly mejlise gatnaşyjylary. Beşul Milli Geňeşiniň iki palatasynyň bilelikdäki birinji mejlisine geçirmek üçin ýygnandyk. Biz ýani halk maslahatynyň gurulmaşylyk mejlisini tamamladyk. Mecliste bir näçe gurulmaşyk meselelerin sözlük şeýlekde biz halk maslahaty dürüdüli we öz işine başlady diýip aýdyp biler. Men size Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty öz işine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýar. Ýadyr bolsa, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hem mejlisiniň birinji bilelikdäki mejlisini açyk diýip oglan edýär.
hormatly adamlar häzir bolsa men Prezidium hormat bilen Gulşat Mehmedowany we Kasım Babayewy çağırýar. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşjylar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly ulgamynyň döredilmegi bilen garaşy temizçilik bir tarap atamanyň durmuşynda täze tapgyr başlanýar. Bir tapgyrın esasy manysy ýurdumyň döwlet öz yktiýarlygyny hem garaşdyrylygyny mundan belakda berkitmek bilen bagly. Bir kıradı bolsun, bir taraflı hukuk ýagdaýyny işin durmuşa geçirmekten, depkünni durmuş iqtisadi ötüşini kazanmaktan hoşniyetli ve insanperver siyasetini amalaşıp dünyanın ösen devletlerin derecesine çıkarmaktan avaratlar. Meal Morşal, iki palatalı parlament dünyanın köp yurtlarına üstünlükli hareket ediyor. Bu parlamentten öz ötüşünün bir näçe tapgyryny, geçenlerini bellemek gerek. Şu nokta nazardan ýurdumyň kanun çykaryjy edarasyny döwrap ýagdaýa getirmek üçin milli parlamentde jemgyýetiniň ähli gatlaklarynyň wekilleriniň bolmagyny amatly şertler döredilmeli. Onu häzirki döwrüň möhüm soraglary çözülmelidir, hem de kanunlary taýýalamak hem ulanyň hem ýagdaýy oğlandırmalılar. Şehrin kabul edilen milli maksatlarının yerine yetirisine göz öksürüp güýçlendirmelidir. Her şey maksatlara yetmekte biz bilelikte arkalaşıklı işlep, maslahatlaşıp doğru şeyleri kabul etmek için ehli taallaları ederiz. Bu işte milli demokratik nusxadan ve siyasi tecrübemizden uğralarız. Şu tarihi vakani Türkmenistan devlet kuruluşunda täze kanun çykaryjy edarany, ýagny Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň döredilýändigini size habar bermek, şeýle şunuň bilen baglanykda öňümizde duran wezipelere seretmek üçin iki palatanyň bilelikdäki mejlisine berdi. Minister Kabinetiniň agzalaryny ýurdumyň ministerliklerine pudup edararyň ýolbaşçylaryny siyasi partiýalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň köpçülikden habar beriş serýisleriniň wekillerini çağırdy. Häzir men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisinde ýolbaşçylary wezipe belirlemek barada hem kararlaryň kabul edilenligi hakkında size habar berýär. Mejlisde guramaçylyk meselelerini seredip halk maslahatynyň ýolbaşy düzümi saýlandy. Hem de degişli komisiýetleri döredildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň maslahatynyň başlyklaryna Türkmenistanyň prezidenti saýlandy. Halk maslahatynyň başlygy olmasary wezipesine Babayewy saýladylar. Halk maslahatynyň amala aşyrmaly işleri bilen bagly onuň düýmünde 5 komisiýa, ýagny birinji adam hukuklaryny, azatlyklaryny gormak baradaky komisiýa, ikinji iqtisadiýat, maliýe we durmuş siýasaty baradaky komisiýa, üçüncü alama bilim, fan, ulama, sport we medeniýet baradaky komisiýa, dördüncü tewitden ötüş taşkyp guruşa gormak we agro-senat siýasaty baradaky komisiýa, beşinji halkara meseleler baradaky komisiýa döredildi. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny gormak baradaky komisiýanyň başlygy wezipesinde Meret Taganow, iqtisadiýat
Maliye durmuş siyaset vardı komitesinin başlığı. Udip'in Uvan Surat Agayef. Alım bilim sağlı olan spor ve medeniyet barada komitesinin başlığı Udip'in Bahar Seyidova. Tevitleyin ötüş daş urşova oğrama koy. Ağlası nağat siyaseti vardı komitesinin başlığı Udip'ine çağrı geldi. Bağvan yazdı. Halkara mesele varındaki komitenin başlığı Udip'ine Mehri Beşimova saylandı. Halk maslahatynyň birinji meclisinde şu çözülüpdir, kabul edildi. Häzir men Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Mehmedowa söz berýär. Çuňur hormatlanýan arkada prezidentimiz, hormatly adamlar, Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylynyň baky bir taraplygymyň 25 ýyllygynyň we ak mermerli Merjen şäherimiz Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygynyň uly dabaralara betlenýän günlerini bize Türkmenistanyň döwlet guruluşyny, täze kanun çykarjy edaranyň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, Halk Maslahatynyň we meclisiniň bilelikdäki meclisine iki palatanyň agdalary bolup din hukukluk esasyna gatnaşmak müýesser etdi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna ýatdan çykmajak tarih wakadyr. Halk Maslahatynyň birinji çağırylışynyň agdalary Mehriban prezidentimizi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlyklagyna bir agzdan saýladylar. Hormatly adamlar, gelin arkada prezidentimizi bu jogapkärli hem-de hormatly wezipe bir agzdan saýlanmagy bilen tüý sürekden gutlaýyn. Mehriban prezidentimiz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy wezipesine bir agzdan saýlanmagyňyz halkymyzyň siziň töwereňize mäkam jewsleşenliginiň, size bolan beýik ynamynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Mehriban prezidentimiz, siz döwlet başlygynyň wezipesini halkymyzy rowaşlyklaryň ýoly bilen öň alyp barýarsyňyz. Türkmen döwletliginiň gadymdan gelýän ýörelgelerini dikeltmeklikde pekim paýhasly işleri amala aşyrýarsyňyz. Garaşsyz watanymyz ýokary depkinler bilen ösýär we özgerýär. Döwlet guruluşynyň esaslary we parlament guruluşy kämilleşdirilýär. Taryhdan ma'lum bolşy ýaly, türkmenler ören gadym medeniýetiň eýeleridir. Olar geçmişde 100 ýyllyklaryň dowamyna dünýäniň çar künjeginde ençeme döwletler gurupdyrlar. Bugün Türkmen halkynyň baý taryh mirasyny, döwlet gurmak tejribesini, onuň siýasy we hukuk medeniýetine esaslanýan döwletliginiň häzirki zaman nusgasynyň kemala getirilmegi hem-de ösürilmegi tutuşlugyny Mehriban prezidentimiz siziň adyňyz we beýik işleriňiz bilen baglanyş kıllar. Sarpas bilen prezidentimiz size Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygynyň ygtyarlyklaryny amala aşyrmakda aýratyn hukuk berilmegi kanuna laýyk ýagdaýdyr. Ýurdumyzda konstitusiýon özgertmeleriň durmuşa geçirilmegi, siziň döwlet adam çüýnür diýen ynsanperwer taglimatyňyzda öz beýanyny tapan baş maksada watanymyzyň gülläp ösmegine we halkyň abadançylygynyň gazanylmagyna gönükdirilenler. Siz döwletiň durmuşyndaky ähli meseleleri pekim paýhas eleginden geçirip Mehriban halkymyza, ata watanymyza hyzmat etmegiň ajaýyp nusgasyny görkezýärsiňiz. Arkada prezidentimiz, siz döwlet häkimetiniň kanun çykarjy we ýerine ýetirjä häkimetiniň arasyndaky diň agramlygy mundan beýlekde kämilleşdirmek baradaky taglimaty dürüdüji we onuň ruhlandyrjysy bolup çykyş edýärsiňiz. Şeýle hem Türkmeniň milli döwletliginiň döwrawap görnüşini dürüdüji bolmak bilen döwlet we jemgyýetçilik edaralarynyň işini ýa-da kämilleşdirýärsiňiz. Geljekki döwürde biziň öňümizde uly wezipeler durýar. Biziň ýurdumyz taryhda ilkinji gezek iki palataly kanun çykarjy ulgama gadam masýar.
iki palatanın agdy birlikde we jewslikde işlemegini üpçün etmekde sizin pehim parasadyňyz, döwleti dolandyrmakdaky baý tejribeňiz mühim ähmiýete eýe bolar mehriban arkadaşymyz. Çuňur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň durmuşyny, halkymyzyň agdybirliginiň we jewsliginiň aýdyň subutnamasyna öwrilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmaňyz hem de Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň binasynyň açylmagy, halk maslahatynyň döredilip öz işine başlamagy bilen ýene-de bir gezek tüý sürekden gutlamagy ruhsat ediň mehriban prezidentimiz. Hormatly arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyz dik, mertebeňiz belent, ömrüňiz uzak bolsun. Halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň abadançylygynyň hatirasyna alyp barýan beýik işleriňiz mundan beýlekim rowaj alsyn mehriban prezidentimiz. Hormatly meclise gatnaşçylar, hormatly adamlar, häzir bolsa Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowa uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyna agzalary, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiň deputatlary, hormatly ministr kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Häzirki döwürde Türkmenistan giň gerimli özgertmeler ýolundan ynamyny öňe barýar. Şoňa görä halk maslahatynyň agzalarynyň öňünde öýränli wezipeler durýar. Biz döwletimizi siýasy, ykdysady, durmuş we medeni wagtda ösürmek boýunça kanun çykarjylygy kämilleşdirmäge ýardam bermelidir. Döwlet adam üçindir diýen şygarmada esaslanýan we halkymyzyň insanperwer hem de ýaşaş durmuş şertlerini iýdigdir gowlandyrmaga, gönüktirilen ugrumuzy hasem netijeli durmuşa geçirmäge himayet etmelidir. Şoňa görä halk maslahaty şuurlar boýunça netijeli işlemelidir. Birinci, raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak. Milli parlamentiň kanun çykarjak işiniň esasy ugrundan biri bolup durýar. Ýurdumyň esasy kanuny, biziň milli tejribemizde halkara hukugynyň kadrlaryna laýyk gelmegini gözüňde tutýan ähli hukuklary we azatlyklary kepillendirýär. Men ýa-da size şolaryň käbirlerini ýartdy. Esasy kanunymyza laýykda her adamyň öz agryny we mertebesini hem de erkinligini goramagy. Türkmenistanyň çäklerini erkin hereket etmegi we ýaşaşyk ýerine saýlap almagy hukugy bardyr. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Türkmenistanyň raýatynyň jemgyýetiň we döwletiň işini dolandyrmaga göni erkin saylanan wakilleriniň üstü bilen gatnaşmagy. Döwlet häkimet we ýerli öz-özüni dolanuş edaralaryna saylamaga we saylanmaga hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýatynyň öz ukyplaryna we hünär taýýarlygyna laýykda döwlet gullugyna işlemäge den hukugy bardyr. Her bir adamyň telekeçilik we kanuny gadan edilmedik beýlik hem ykdysady iş bilen meşgul bolmak üçin öz başlaryny hem de emlegini erkin peýdalanma hukugy bardyr. Öz işleri boýunça hünär, kär hem de iş ýerine teşwik alyp biler. Sagdyň we hopsuz iş şertlerini gazanyp, diň alyp, saglygyny gorap, bilim alyp hem medeni durmuşa gatnaşyp biler. Onun çeper almayan texniki dörejiligi erkinligi üpçün ediler. Durmuşy we sağlyk üçin
amatten dasarkı kuruşav dörediler. Ekoloji kanunçuluğun bozulmağı ya da tevhid helakçılık neticesinde onun sağlığına hem de emleğine yetiren dilelin yağday hakkındaki ıktıvarlı maglumatlar almağa hem de onun övünün hem dolmağına hukuki bağırdır. Her bir rayatın yaşayacağını ve yaşayacağını almakta ve edinmekte hem de özbaşlık yaşayacağını kurmakta. Durmuştaydan üçüncülükte devlet hem kolluğunu almağa hukuki bağırdır. Sonra halk masalının adaları rayatın esası kanunumuzda beyan eden hukuklarını ve adatlıklarını korumak konuşu hem değişik işleri geçirmelidirler. Devletimin adam hukuklarını ve adatlıklarını korumak konuşu alıp baranı ansan perem siyasetini kanunçuluktan üpsün etmelidirler. Bizim devletimizin kanunçuluk binadını halkara hukukun adam hukuklarını düğünleştiren kader esasında bunun belirttiğim kamilleştirmeliler. Adalet, içeri işler, prokuratura ve belirli hukuk korucu idarenin hukuk olan şu adaletli kadet hem işin halkara kaderlerine layıklı varılmağı halk masalının azalarının gözükçülüğünde bolmalıdır. Söylem olur. Rayettir. Cemiyetçilik ve administratif kanunçuluk boyunca teyze kanunçuluk namalarını işlep hem tayarlamalılar. Rayettir. Hukuk kömeğini vermeliler ve onların hukuklarını korumalılar. Gereket edilen kanunları doğru vaklaştırmalılar hem de halkara derecede adam hukuklarını ve azatlıklarını üpsül etmeyen kanunçuluk bünyadını düretmeliler. Söylem. Halk masalının işi, milli hukukçuluk, korunmak ve belki hukuk korucu idarenin devlet ulumlarının hem işini kanunçuluktan hukukçuluklarının hukuk esaslarını kamilleştirmeye gönüktürmeliler. Buna sağdan cemiyetin hukukçuluğu hem değiştirir. Ne söyleyeyim halk maslahatı devlet kuruluşu, kadılaşı, hukuk namaları, harbi hukuk, mobilizasiya, rayet konuşu, yangın hukukçuluğu boyunca kanunçuluk işini alıp varmalılar. Bu işler halkı kullukçuluğu, durmuştaydan koruma, terörçülüğü, adam sevdasına karşı görüşmüyor. Desin aktarış işlerini geçirmiyor. Adattan daşırı hem yağdırı belki oğullar hem öğretişini almalılar. Hürmetli halk masalının ağdaları. İkinci, Türkmenistan'a durmuş iqtisataydan ösürmek esası uğurlarını durmuşa geçirmek ve yurdumuzu stratejik taydan özgürtmek ol. Halk masalının işinin esası uğurlarından biri bolmalılar. Bu işler devletimizin iqtisadi kuvvetini puktolunurmağı ve yokolanırmağı depkünlü ösüşünü üpsün etmeye gönüktürmeliler. Tenağatın, maya koyumların ve son işin hukuk esaslarını kamilleştirmeyi göz önünde tutmalılar. Neticeli büdjet, salgıt, bank siyasetini alıp varmalılar. Hem de küçük orta terekeçilik hem gollamalılar. Araçlı vatanmadan iqtisadi kuvvetini, bunun belirli berkitmek. Güllep ösmeğini kazanmak. Dünyanın ösen hem devletlerin hatarına koşulmağını üpsün etmek, mehriban halkımızın hal yağdanı yok olunmak, maksadı olan biz durmuş iqtisadi ösüş boyunca enseme maksatnamaları kabul etti. Araçlı vatanına. Bir maksatnamaları üstünlüklü durmuşu geçirmek için nevutkalı hime toplumlarını, ulu ve aratlaşı kullanımlarını, kullanışık hem sarf ediş ve energetik toplumlarını qoğlandırmak hem de bundan belirli üstünlük konuşa kanun çıkarıcılık işini alıp varmalı. Türkmenistan'ın meclis ve minister kabineti ile birlikte devlet büdjetini işlep tayarlamak hem de tasdiklamak konuşa değişik işleri geçirmeli. Büdjetin yerine getirsin. Söyleyeyim, mayom siyasetinin salgıt, bank ve sevda siyasetinin amına aşırısına gödekçülük etmeli. Nırklar ve bahaları emeli getirmek için hukuk esaslarını üpsün etmeli.
kiçi orta telek geçiriyor. Hukuk taydan gollama. Kärhanalaryň iýiçiligini hem de işini üpsün etmeyen kanun esaslarını berkitmeli. Bugün hakimiyetin kanun çıkarıcı ve yerine yetirici şahalar boyunca alıp baran siyasatımız bağlar iqtisadını ösürmek bilen demokrasi, hukuk, dünya devleti, insanperver, adalet cemiyeti diritme gözüňünde tutýar. Amalaşyp bu siyasat halkymyzyň ertirgüne bolan anlamyny artdyrýar. Öwet watanda bu sonjany we söýgüsini putulanlar. Bizim milli iqtisat dep günnösüşi jemgyýetimiň hil tadan tähem derece çykmak üçin esas bolup hyzmat edýär. Bağlar gatnaşyklaryna geçmegi şartlandyrmak, hususan iqtisatyň döwlete dahysyl puduny ýokary dekpinde bilen ösürmek öýrümçiň şart hemde durukly ösüşini talep edýär. Bu bolsa öýle degende ýurdumyzda telekeçilik ösürmek. Daşaryk maýa goýumlaryny işçiň çekmek. Hojalygy dolandyrmaň täze görnüşlerini, usullaryny ornaşdyrmagy talep edýär. Ýalnys energetika toplumyna beýleki möhüm pudaklaryň şo sanyny dokma we himiýa senaty agurlyşyk pudan kuwwatyny ýokalandyrmak ýön içine alýar. Ulug kommunikasiýa üçinçilik ulgamlaryny giňeltmek boýunça işlerine depini şartlandyrmak gözüňde tutýar. Na ýurdumyzda giň meşgul iqtisadi özgörtmeler amalaşdyrmak bilen biz puduklary sağlaşyk ösürmek, çiň mal öndürmekden taýar harytları öndürmäge esas üns berýär. Şoňa ýurdumyzyň sebitlerini senagat, owu hojalyk, zowlaklaryny we beýlik zowlaklary döretmegi kanun taýdan üçin etmäge möhüm ähmiýet bermeler. Şol zowlaklary täze iş orunlary döretmegi ýöwseldirmek üçin kanun çykarajak derejesinde amatly şertler üpçün edilmelidir. Bu zowlaklarda şäherleriň we etraplaryň ilatynyň işlemek üçin mümkinçilikleri ýola goýmak möhümdir. Duruş maktatda dethadyň ilaty elbetli bolmagy aýratynda mätäşik çekýän naraýatdan isleglerini kanaatlanmak üçin ýaşaý zalaryň ýokary depinler bilen gurulmagy ürýän möhüm diýip bolupdyr. Ölümçilik gaýrhanalaryny şo sanda senagat toplumlaryny ösürmek ol biziň kabul eden maksatnamalarymyzda gözüňde tutulan möhüm uzipalardan biri bolupdyr. Muňa üçin bolsa çiň mal, serişdirýän we süýjeni netijeli peýda almak maksady bilen degişli guramaçylyk, dolandyrys, maliýe we hukuk şertlerini kämilleşdirmek zerurdur. Şu noktalardan biz wolat we etraf Amerikalarına köp gatly ýaşaýan zalaryň gurulmagyny üpçün etmelidir. Şeýle durly ugurlarda kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça teklipleriň üstünde işlemelidir. Bu urdu bizim ahirki maksadymyz owalarda we şäherlerde her bir adam üçin amatly ýaşaýan durmuş hem şertlerini döretmek bolupdyr. Yerli yerine ýetirji häkimet edaralary, ýani geňeşler, Türkmenistan Milli Geňeşiniň meclisi, owanyň öňünde barjy ýaşajyry olan mektep muallimlary, sağlyk oruç işgärler bilen bilelikde ilad arasyna geçirilen düşündürüş hem de terbiýeçilik işleriň hem netijelerini ýokarlandyrmalydyr. O ýalatym ýaşadyrmyş şertlerini gowlandyrmak, kanunlary ýerine ýetirmek, hukuk tertibini üpçün etmek hem de her bir masalanyň meselelerini öwrenmek boýunça teklipler hem taýýarlamalar. Bizim halkymyzda maslahatly biçilen don gyýysa bolmady. Şoňra da
geňeşler, halk maslahatynyň agdalary bilen ystynşykly gatnaşykda bolmalylar. Her bir meseleni olar bilen allalaşyp hem geňeşip çözmeliler. Näşoruňyzdan halk maslahatynyň komitetlerine öz çäklerini, ykdysady, durmuş we medeni ösüşüň esasy ugullary boýunça teklipleri garamak üçin hem bermeliler. Bören bir mühim mesele bolup durýar. Halk maslahatynyň agdalary jemgyýetçilik durmuşynyň ähli wakalaryň içinde bolmaly. Olar geňeşleriň arçynlary we agdalary ýerli öňde barjy işgärler bilen ýygydan duruşup söhbetdeş bolmalylar. Näşeýle pikir alışmaň gerek edýän kanunçylyga üýtgetmeleri girmek üçin peýdaly maglumat berjekdigine men berip anlanýar. Şeýle pikir alışma, täze kanunlar kabul etmek we geçirilen ödürtmeleri iýişen häsiýet berer. Şoňra da halk maslahatynyň komitetleri, degişli ministrlikler we puduk edaralaryna ýüz tutmak arkaly olaryň öňüne raýatlaryň gyzyklanýan anyk hem soraklaryny goýmalylar. Öňe sürülen soraklaryň öz wagtynda we doly çözülmegini gazanmalylar. Elbetde biz häkimetiň ýerine ýetiriji we kanun çykarjy şahalarynyň sağlaşykly işlemegini hem zero hasap edýär. Sebäbi bu iş döwletimiz üçin gowy hem netijeleri bermeliler. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Üçüncü, alama bilim, fan ulgam, medeniýet, siýasatçylyk, sport we ýaşa siýasaty wagtda kanunçyly kämilleşdirmek hem halk maslahatynyň işiniň esasy ugurlaryň bir hem bolmaly. Halk maslahaty, raýatlar, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary, ýurdumyzyň ministrlikleri, puluk edalary hem-de halkara guramalar bilen ystynşykly hyzmatlaşyp ýola goýmalylar. Halk maslahatynyň agdalary halkymyzyň hal ýagly mununy meýlatda gowlandyrmaga gönükdirler täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamalaryny hem-de meýilnamalaryny işläp taýýarlamak hem-de durmuşa geçirmek işe gatnaşmalylar. Şeýlem ilada arasynda esasan hem ýaşlaryň arasynda döwletimiň her bir adamyň awadan durmuşda ýaşamagyna insan içerem daşary siýasatyny milli hem kanunçylyk wagt etmäge ýakynyň gatnaşmaly. Bu işler watana söýýeni öwretmeli. Ata-babalarymyň miras alan milli däp desturlamaly. Maşgala mukaddesini gorap saklamaly we hormatlamaly üçin etmeliler. Daşy gurşowy goramaly. Sağlandırmış kadrlaryň sany ulgamyň ähmetini ýaramaýandyklary garşy göreşmegi gazanmalylar. Türkmen halkynyň göz başyny gadymyetden alyp gaýdan ruhy dünýasy häzirki döwürde milletimiň ruhy ýagdaýyny emeli getirdi. Jemgyýetimiň gündelik durmuşynda özara gatnaşyklaryň esasyna ýugurdy. Dostu, insan perwoluň kadalardyr, kabul edilen düşünjeleri biziň dünýä halklary bilen alyp barýan gatnaşyklaryň esasyny düzýär. We ýakymy parahatçylyň hatyrynda ýokary maksatlary eýe bolýar. Milletimiň ruhy galkynyşy, maşgala ahlagyny we garyndaşyk gatnaşyklaryny hem öz içine alýar. Biziň halkymyz maşgala, ruhy ahlak gymmatlykdan gorap saklamagy başardy. Demokratiýanyň we bütegi dolandyrsyn ilkinji sapaklary maşgaladan başlanýar. Sebäbi maşgala Türkmen jemgyýetiniň büniýady bolup durýar. Bu ödbarşly ilkinji guramadyr. Maşgalada gatnaşyklaryň köp uğurly görnüşleri emele geldi. We durly soralar çözülýär. Şoňa görä her bir maşgala maddem ruhy taýdan üpçün bolmaly. Ýurdumyň münasip raýatyny terýelemek üçin hem jogap käsi çekberler. Maşgala näçe?
berip bolugsa cemiyet hem sonsa hemme taraplayın baydır. Bizim vazifemiz Türkmen maşgalasının esaslarını korumak ve berkitmekten, onun maddi hem üçüncülüğünü oğlandırmaktan avarettir. Ne hem şunu nazar alıp Türkmenistan'ın milli kengesi maşgalanı korulamaya yönelik duran işleri üren hem işçi katnaşmalı. İlk cünovattı. Bizim çağları terbileyen rayatlarımızı işle dolu üpsün etmek mühimdir. Cemiyetine bir devlet hakimiyeti ve dorunluş edarası olmayan etem dürlü cemiyetçilik hem kuramların öğüdüsünlerle hareketlendireceğim güç bolup duruyor. Bu kuramlar rayetlerimizde acayip geleceğe anlamı dörediyor. Onun isteklerini ve arzularını amalla aşırıyor. Şuna öyle. Yurdumun ötüsün hazırki tapırında cemiyetçilik kuramların işini tääle mazmun bilen berkitmek hem zerurluğu yüze çıktı. Odanın işi, benim çocukları gelecekte şunun taleplerine tääle öğretmenler hem zamanının taklimatına ve siyasetine layık gelmelidir. Cemiyetçilik kuramalar için birlikte iş geçirmekte, tağallaları birleştirmek vavatda ule mümkünçülükler hem döredildi. Türkmenistan'ın milli kengesi, hükümet bilen birlikte cemiyetimizi ve halkımızı yaramaz hem endiklerden korumak koysa maksadı koyup duran işler hem alıp varmalıdır. Ruh, ahlak ve medeni kımmatlıklarımızı, deyap desturlarımızı vaat etmelidir. Rayetlerimizi vatana hem de mehrivan toprağı suyu ruhunda münasip terbiyelemeye katlaşmalıdır. Bir kara devletin vakti alıp doğrunda bilim ulgamını özgürtmek ideologiyamızın ve siyasetinin bir mühim uğru bolup duruyor. Bu olsa yurdumuzun kanunçuluk bünyadını dünya cemiyetçiliğine koşulmanın ve beyatlisi okuyuplığını yok olandırmanın esası şartlarını düyüp devrap yağdaya getirmeyi talep ediyor. Bu işler aksayetimizin Alman teknolojiyaların ve medeniyetin ehli uğurlarına tecrübeli, yukarı dereceli hünermenler tayarlamak bilen günden bağlı. Yurdumuz amala aşırlayan maksatnamaların işlerin neticesinde Allah'ım bilim, medeniyet, siyahatçılık ve spor hem ulgamları ulu üstünlükleri kazandı. Ve yukarı derece yetti. Aksayetimizin ehli pudoklarını sağlı ulgama geçirmek maksadı bilen hünermenlerin değişik tayarlığı alıp varlar. O inovasyon teknolojiyalar önümçülüğü ornaştırılıyor. Yaşlar hem siyaseti hem bizim alıp varan devlet siyasetinin ile tutulan uğurların hem biri olup duruyor. Bizim esası maksadımız varsa yaş nesillerimizin her zaman bilimlerini el almağını, sağlığını hem taraflarını ötüsünü kazanmayı üpçün etmek. Vatançılık ruhunda terbiyelemek. Onların hukuklarını ve durmuş kepilliklerini üpçün etmek hem bolup duruyor. Halk masadının ağzaları, halkımızın medeni mirasını korumak ve gelecek ki nesillere getirmek konuşum değişik işleri geçirmelidir. Milli ruhu medeni kımmatlıkları deyip desturlarını dikkat etmek konuşum işim devam etmelidir. İlatımızın bilimini ve umumi medeniyetini yukarılandırıp dünya standartlarına getirmek ve en edilmedi üstürmek bağlattım zerur işleri alıp varmalı. Hormatlı halk masadının ağzaları. Dördüncü, Türkmenistan'ın milli kengesinin halk masadının tiyada düdümünün önünde bizim milli bağlıklarımızı korumaya gönlük duran kanun çıkarıcılık hem işini alıp varmak konuşayım uli vazifeler duruyor. Türkmenistan'ın TV'si bizim milli hem
baylanmalıdır. Biz onu gorak saklamalıdır ve miras hükmüne gelecek ki nesillerimize yetirmelidir. Çok rahat atavavlıdır. Daşı kursu üreyen hem ayıvlı karakterli. Biz adamlar daşı kursu ekologiyatadan goramın zirulu varadaki düşünceni berkitmek, ilatın ağına arasında ekologiya düşünceni ornaştırmak, toprağımızın tevhigi bağlıklarını ayıvlı peydalanmak, arayışlarını tereylemek barada iyiliğini alanda etmeliler. Şu meselede Türkmenistan Milli Kengesinin önünde bizim o hocalarımıza geçirilen giyin gerimini özgürtmelerimize yardım eden işleri amallaştırmak hem vazifesi duruyor. Sonra da o hocalarını dolandırmak ve kuruluş özgürtmelerini geçirmek, yer ve su servislerini ayolu peydalanmak, hukuk esaslarını kemleştirmek koyunca işler durmuşa geçirmek zarurdur. Bu işlerin maksadı yurdumun adı karşılığını puktulurmaktan hem avarattır. Neticede məlum olşalı yarık doğdu. Burada o hocalığı depkini ösürmek koyunsam çeyreler amala aşırırlar. Yer ve su servislerin ayolu peydalanmak, yerleri oylan çıktı, öylöştürmek. Ahlakırat çeyren ki çeyreler öyle vaktinde ve yukarı hiyerli geçirmek için zirru işler alıp parlıyor. Adık ölümler öldürmekle bağlı devlet hem de hususi puğda ösürülüyor. Bu olsa yurdumuz adık bağdarlı. Hasa giyineltmek, onu yukarı hiyerli elbetleri bakadan yerli adık önümüzde olan doğru üpsün etmek için mümkünçülük verir. Yurdumuzun sevitlerini ösürmek, halk masalının kanun çıkarıcılık işinin üren bir mühim uğurlarından biridir. Oğullarımız hem şehirlerimizi ösürmek yukarı derecesini üpsün etmek. Tevigatı gorak saklamak. Tevigatı bağlıklarını receli peydalanmaktır. Ve yurdumuzun ekologiya hopsuluğunu üpsün etmektir. O hocalığı. Yani yer, su, tokoy, atmosfer, hava, ösümlük ve hayvanat dünyası, ekologiya selcerisi hem de birlik hem sorular olan bağlı amala aşılan giyin hem gerimli işlerdir. O hocalığı hatta karançılığı, mallarçılığı, tohumçılığı, seleksiyalı, karantini kaytadan hem işleyen tenaati öttürmek. Dahan birleşiklerin ve hocalıkların hem de o hocalık ve birlik meselelerle meşgullanan başka kârhanların işinin hukuk öpçünçülüğünü amalla aşırmak. Halk mıtığının ağdaları yerli vekilçilik, hakimiyet hem de öz-özünü durulmuş idarelerin işine de olayınız vermelidir. Şundan bağlı bu idarelerin işinin hukuk esaslarını kemilleştirmek, gelecekte onların ihtiyarlıklarını geneltmek, işine kömek vermek esası vazife olmalıdır. Birlik hem hakimiyet ve hem dolanmış idareler bilen hizmetleri kemilleştirmek, yurdumuzun hükümeti bilen işleri alıp barmak koyunsam değişi, teklifte işler tayarlamalı. Hormatly halk maslahatynyň agdaly. 5-nji. Halk maslahatynyň halkara meselelerine değişik geçirilen köp taraplan işde bir mühim orny eýelýär. Çoňadan dürli ýurtlardan halkara gatnaşyklykny ösürmek. Halk maslahatynyň esasy wezipeleriň biridir. Muňa üçin daşa ýurt döwletleri bilen wekiletleri alışmak, Birleşmiş Milletler Guramatı we beýlik arwaly halkara guramalar bilen iki taraplan hyzmatdaşyk gatnaşyklany netijelerini dowam etmek zerurdur. Biziň döwletimiz açyk gapylar siýasatyny amala aşyrmak bilen hemmeler üçin düşnükli olan anyk daşy siýasy uguly alyp barýar. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýy Sevitde ve bütün dünyada her zaman siyasi garayışlar ve usullar olmak için bize giyin mümkünçülükleri berýär. Bu olsa öýler anlaşmak ve düşünmek için tağırlarları birleştirmek, medeni gatnaşyklar östirmek,
dünya derecesinde umumi sorular hem çözmek için üreyen mühimdir. Bizim öňe sürýän başlanışlarymyz değil, esaslanmak hemde ösürmek için daşary siyasy urda hem beýleki döwletler bilen hyzmatdaşyk etmekde, halkara hukuk resmi namalaryny işläp taýýarlamak boýunça kanunçylyk hem işini geçirilmegi zerur hem bolup durýar. Şeýlem hyzmatdaş döwletlerimiň ählisi bilen işen gatnaşyklary ösürmek zerurdur. Türkmenistan hiç kim behbitden çäklendirmeýär. Hem şol bir wagtda haýsylar bir hem uğurdu öýüd garaşsylygyň çäklendirilmegine döwletimiň içerki işlerine gatnaşmagyna ýol bermeýär. Ýurdun esasy konstitusiýon guruluşuna hem hemişe bir taraf hukuk ýagdaýyna ters gelýän ýagdaýlar hökmünde azatlykdan zorlukly mahrum edilmegine hem garşy durýar. Biz halkymyzyň düýpli behbitlerden uğralýar. Bu behbitler döwlet häkimetiniň ýekete hem dayanjydyr. Öýe garaşdyrmaly, goramagy üpçünem edýändir. Bize gorşusmalyk hem düýünlerine eýerýän döwlet garaşdyrmaly, hormatlanýan, deň hukuklyk we özara behbitli hem garaşdylar iler tutýan hyzmatdaşlar zerurdur. Şoňa görä ýarky döwürde döwletiň alyp barýan daşary siýasatynyň esaslaryny anyk kanunçylyk taýdan gollamak zerur bolup durýar. Evet, daşary firmalaryny we kompaniýalaryny bilelikde uzak möhletli hyzmatdaşyk etmäge çağırmak hem siýasatyny alyp barýar. Biz geljekde daşary ýurtdy hyzmatdaşlarymyz üçin kanun esasyny amatda maýa goýmuş etden döretmäge dowam eder. Kadalıştırıcı hukuk dünyadan berkidir. Tecrübeli hünärmeli taýýarlaman ulgamyny kämilleştirir we beýleki çäreler amala aşyryr. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Biziň geçiren özgörtmelerimiz giňden ikrar edilýär we jemgyýetimizde bir agzdan gollanýar. Türkmen halky 20-nji asyryň täze dörejilik maksatlara bilen ruhlanyp härki döwürde öýrän jewsleşdi. Merdana halkymyz ýurdumyň ajaýyp geljegini ilkinji nawatda ýa-da rahmet we dörejilik güýji bilen balygyna öýrän hem gowy düşünýär. Biziň milletimiň ruhy we bilim derejesiniň öýtüşini üpçüne edip öýdüşi milli mirasyny umumy adamlar gymmatlyklary bilen bilelikde hemme tarap bilen sağlaşıp ösürüp mehrab atamyzyň gülläp etmegini, dünýäniň ösen ýurtlaryň birine öwrülmegini gadanýar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny täze düzümi ýurdumyzyň hökümeti bilen asnaşykly işlemeler. Men Türkmenistanyň prezident hökmünde siziň ähliňizde hemme tarap bilen gollaw beren. Iki palatany kanun çıkarıcı ve yerine getirici häkimetin, döwletimiň we jemgyýetimiň behbitleri üçin bir-birini sağlaşyp işlemegine gönükdirin işini guramakda ähli mümkinçilikleri döreder. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyna kabul edilecek çözgütler milletimizi birleştirýän we ruhlandyrýan, halkymyzy täze beýlekden sepetleri gönükdirýän hakyky kadalara öwrülmelidir. Biziň agzy birligimiň öňünde bolsa yetilmejek maksat yerine yetilmejek iş ýokdur. Menine size esas neticeli işlemi arzu edip. Siz ata vatanmaza bu palyhymyz edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň we garaşy döwletimiň awraýyn mertebesini ýokary götürmelisiniz. Muň üçin siz ähli mümkinçilikler we şertler döredildi. Siz dünýä tejribesi,
Beylekem devletten parlamentin iyisi bilen tanışın. Bu meselede hem işem kömek berer. Men bir kara devletimiz bağtiyalık devriminde kanun çıkarıcılığı üpçün etmeye sizin hem ulu koşun koşuktuğunuzda bir anan yani. Alıp baracak. Akli işlerinizde üstünlükleri ardı ediyor. Sağ olun. Hormatly Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistan Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşjylary. Şuň taryhyň şuň ýurdumyzda täze edarany, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny döretdik. Iki palataly kanun çykarjy edara garaşly bir tarap devletimiz mundan belakta östürmeye. Mehriban halkımın yaşayışını durmuş derecesini hasem goğlandırmaya hizmet eder. Men dedi, yurdumuzda iki palatalı kanun çıkarıcı edaranın döredilme bilen tüyserekten gutlayar. Hormatly adamlar, sizin bilşiňiz ýaly, ul hem bayramçylyklary ýetip gelýär. Yani hep bolsa şuýly biz paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyny hem-de bir tarap döwletimiziň garaşlygyň hem şany 30 ýyllygyny ul hem dawarlary betlep belläp geçer. Men sizin aklyňyzy şu ajaýyp hem bayramlar bilen tüýserekden gutlaýar. Hormatly adamlar, şonuň bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny mejlisiniň birinji mejlisini ýapyk diýip aglan edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny bellemek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýykda karar edýän Türkmenistanyň şuraýatlaryny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna bellemeli. Katumuly Gulmuradowich Babaýew, Uwunçmurad Bagbekowich Agaýew, Batyr Gelmämedowich Uranmämedow, Dünýä gözel Akmuhammedowyna Gulmanowany, Meret Tagan Gurbandurdywich Taganow, Serdar Aşirowich Gaýypow, Merdan Jomardowich Hanadarow, Çargeli Gurbangelyewich Babanaýadow, Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow.
Indi bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň karary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 10-njy we 18-nji maddalaryna raýatlykda hemem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň 1-nji çağrılışynyň 2021-nji ýylyň 14-nji aprelinde 1-nji maksadynyň başyna gidilýän ses bermegiň netijeleri boýunça Gurbanuly Merquliýewич Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 11-nji we 18-nji maddalaryna raýatlykda we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň 1-nji çağrılışynyň 2021-nji ýylyň 14-nji aprelinde 1-nji maksadynyň başyna geçirilen açyk ses bermegiň netijeleri boýunça Kasymly Gulmuradowich Babaýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň komissiyatlaryny döretmek hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 18-nji maddasyna raýatlykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň şu aşagdaky komissiyatlaryny döretmeli. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky, ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky, alym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky, sewitliň ösüş, daşguşy goramak we agresynagat syýasaty baradaky, halkara meseleler baradaky. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Merat Tagan Gurbanuly Taganow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Dünya gözeli Ak Muhammedowna Gulmanowany Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Wonşmurad Bagwekowich Agaýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Merdana Jomardowich Khanadarow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň alym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Bahar Hojumradowna Seyidowany Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň alym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň sewitliň ösüş, daşguşy goramak we agresynagat syýasaty baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Çargeli Gurbanuly Babaýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň sewitliň ösüş, daşguşy goramak we agresynagat syýasaty baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň sewitliň ösüş, daşguşy goramak we agresynagat syýasaty baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär. Batır Gelmemedowich Urad Mehmedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň sewitliň ösüş, daşguşy goramak we agresynagat syýasaty baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň halkara meseleler baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksady karar edýär.
Mehri Hojamuliyevna Beşimvani, Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň halkara meseleler baradaky komisiýasynyň başlygyna taýlamary. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheri 2021-nji ýylyň 14-nji apreli. Şugun paýtatymyň jemgyýetçilik guramalynyň merkezinde Türkmenistanyň garaşçylygyna 30 ýyl durmuş ykdysady ösüşiň milli tejribesi atly maslahat geçirildi. Berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe Türkmenistan parahatçylygyň oňanşmagyny watan ýylynyň şanly senere we senýanyny maslahatna şejer buýsan üçin belediler. Hormatly prezidentiň ýol başlygyna ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşine gönükdirlen anyk şäherler halkymyzyň eşreti ýaşaşynyň kepil bolup durýar. Yurdumyzda amalaşyrlayan düýpli özgörtmeler halkymyzyň bähbidine gönükdirilip, hormatly prezidentiň döwlet adam üçin ýürdiýän fiýatynyň amalaşyrlayanyny aýdyň subutnamasyr. Çıkışlarda belirlen şeýle durmuş ykdysady uğurlarda amalaşyrlayan maksatnamalar milli tejribe bilen baýlaşdyrylyp, halkymyz hakyndaky aradan dünýä nusgulukdygyny eşgär edýär. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyň aýtany we paýtatymyň Aşgabatda 14-nji aprel saat 20-den 15-nji aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkın ulaýatyny üýtgäp ýamurtga alyp adkem ýagşar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk kulmataryň teleskopy 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 10-15 gradus, gündüzine 23-28 gradus. Kenaryaky taraplaryna 14-19 gradus maýyl bolar. Ahal ulaýatyny üýtgäp ýamurtga alyp güniň ikinji ýarmyna adkem ýagşar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk kulmataryň teleskopy 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 11-16 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýyl bolar. Mary welaýatyna üýtgäp ýamurtga alyp gündürden teleskopy 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 10-15 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýyl bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp ýamurtga alyp Demirgazyk gündürden teleskopy 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 8-13 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýyl bolar. Daşowut welaýatyny üýtgäp ýamurtga alyp Demirgazyk kulmataryň teleskopy 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 7-10 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýyl bolar. Paýtatymyň Aşgabatda üýtgäp ýamurtga alyp Demirgazyk kulmataryň teleskopy 8-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 13-15 gradus, gündüzine 25-27 gradus maýyl bolar. Ýurdumyzda şu aprel aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzmünde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 8 oturum artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.